Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şol geçen saparkeden çıkışımda şoňa bir seslenmesini yazan Türkmen adly yurtdaşymyzyň kommenterine jogap bermekçi bolýan. Şondan başlaýly. İlleşimiz ýazypdyr, şolary alhalmyrada men size ozal üns bilen dinleýärdim ýöne. Şu soňky şuňkeden çykyşyny men şun gaty düşünükli ýa kabul ederlikli däl boldy diýip ýazyardım. Sebäplerini getiripdir. Indi men jogap beren ýerleşimizde soň beýlik tema geçip berer. Bärde aýdylmaly zat indi şol Israil Palestina uruşy bar edi. Berlen soru olum. Näme üçin sen halmyradagy şol Palestinliň tarapyna däliýä ol öldürilýän çağalary, zenalary göreňakmy diýen ýalyny maňa şular ýaly soru berip birdi. Bu gaty agyr soru. Men oňa düşünüp otyryn we kabul edýän bolşaýan. Maňa da ýeňiller o bolup duran ölümleri görmek. Men size ak ýüregimden aýdýan. Gaty agyr ýagdy. Ýöne şuň sebäpleri nerede ýatyr? Kimden gelip çykdy şu? Kime bähbetli? Ene şuna ilk baştan bir göz ýetireli, ondan soňra kimin ýüregi awaýam ýa awanakmy soň onu ýene de halkymyzyň öýüne goýaly. Barmy ýurtdaş? Onu söyle. Seredin şol ýanky başlar şu elmeden şu gürlemde şu burnunyň içinde şol ýeme adam ýaşul bolsa gulagyna burnuna tüýýär eken. Onu gürlemde şol ötüp dur sir emesem yol bayırsanam ýene de çykky. Başla şu zatlara aýtmaly bol ýene şoň üçin şeýle şu gürlemde burnundan dem alanda şey etmemek dur da giyjap dur. Indi diýjek bolýan zadyp şol ine Palestin ýa-da Israil Palestin uruşy şuň başlanyp şu Israil döwletiniň diýip tutulan gününden bäri bolan ene günü bir bolsa uruşy dawasy 2. Gatykan gan döküldi. İki tarapdan. Biz mal bärde kazylyk edip kim birinji başlady, kim ikinji gutordy, kimki adaletli bolup, kimki beadaletli diýsek, onu biz şu taýda ýurtdaş asyrlaryň jümmüşine geçip gider. Palestinliler emma Israiller aýdýar biz 4000 ýyl ozalym şu toprakda ýaşapdyk diýdi. Yani ata-babalarynyň mazary ýasynky ýatyr şu taýda. Indi Palestinliler aýdyp otyr, şu biziň topragymyz şuňa gelip emma Israil dawasy alýar. Onu soňam şu taýda indi bir topar ýanky musulman hemde Yahudilere degişli bolan ýanky meçitler bar, ibadathanalar bar, Hristiýanlara da degişlisi bar, musulmanlara da degişlisi bar. Onun için şu toprakta esasen şol dini düşünşmezlik ya dini karşılık boyunca yine ganyklyk gelýär esasen. O taýda sosial durmuş ýa-da bir siyasi tarapdan bir çözülmesi meseleleri ýok diýip pikir edýän. İşlejegi, iş tapylýar, ýaşajagi ýer bar. Yer üstünde şuň bir nesil ýaşap gitse ertesiň başga nesil gelýär. Yer toprak gyçylygy ýok o taýda. Aslynda aýdanda o taýda mes topragam ýok. Güýje güni ganyk oturýar. Ýöne şu taýda ata-babalymyz ýaşapdyr. Bizim şu taýda şuny ýaşamalylyň mesele bar. İki tarapdan bir-birini şunu parahat ýoly bilen çözüşmäge ýa saçagyň maşyndan stolyň daşyndan düşünşmäge ýol açanak. Ya islanatlar. Ya başa baranak şol. Ýoksa dürli formatda dünýäň dürli döwletleriniň gatnaşmagyna ene şu mesele gararly we çözgüt gözlen. Ýöne bolanak. Indi seredin. İň soňky şol ulu ganyk küçüklik şeňki Israil bilen Palestinaň arasynda 50 ýyl şundan ozar. Ýagny 1970-nji ýylyň ene şol 7-nji oktýabryna bolýar. Şondan alayk 50 ýyl diýilen güni ýa şol möhletde ene Palestin tarapy ýa has takyry Hamas serhedi bozup Israil'in üstüne hücum edýär.
hücumda da şuun kun aydılşı alıp 1600'da olay adam öldürüpdi. 200'da olay şuun kun yesir alınan adamı niyetedigi bellidir. Yani bir pikredik göreli şutaydı. Türkmen illeşip sana yüzlenyen. Serhedi, şol bar serhedi, şol 2005-nji ýylyň mer Israil islenlik kömege edip otyr, şol iş bilen, ýalňyş bilen, elektrik togy bilen, öz içinde 2 milyon oğlu Araplar işläp ber ýa Israil. Şol şuzatlary bir parahat ýol bilen çözmek niýeti bilen edilýän diýip düşünýänler. Uruş ediljek bolsa onu olurum, o kömekler etmezdi. Ýöne şunu birinji bolup kim bozdy, kim çözdi? Ine Palestin tarafı hatta ki Hamas'ın söwüşçüler. Näme üçin edildi diýilýär? Kime bahwitli? Ine şu taýdyny biz soraga jogap gözleýär. Ine şu mal dünýäde ýa men ozalym aýtdym, ýanam gaýtalýar 3-nji zagan urşaýam 14-nji ýylyň mer gidip otyr. Olam nerede başlandy? Ine Ukrainada. Başta Krim yarımadasını alırlar, son yankı ortalar, son yine de Donbass regionunu alırlar, olan bir yankı yerası baylıkları, bay region, onu basıp alırlar. İnnem 22-nji ýylyň 24-nji fevralyna gönü içine goşun sallarlar. Buna da karşılıklaýyn Ýewropaýy hem de Amerika gönden kömek edip oty Ukraina ýarag bilen gorunmak üçin. Näme üçin? Öz keypineden olam öz şartnamasy bar baglaşylan. Onu aýtyp beren ýanam bir gezek. 1994-nji ýylda Ukrainanyň elinden hemme ýadro ýaraklaryny aldylar. Yerine de dilhat berdiler 4 döwlet. Sen şu içki daşky goruňy biz üpçün edýäs, üstüne ýagy dökülse, ýa düşman gelse, biz sen gorar. Ýöne sen şu ýadro ýaraňy tapşyr ýok et. Şu golçakan döwletleriň biri Orsiýet öz çözündi. Ahdy peýman ýalan, diýen sözüne durman, şertim sahym edip, Ukrainanyň üstüne çözdü. Eger şuun kun Ukrainada şol 93-nji ýa 94-nji ýyllarky ýadro ýaraglar bolan bolsa, Orsiýet şoň üstüne çözmäge milt edermidi? Elbetde ýok. Hemme ýaragyny Orsiýetde tapşyrdy, indi özüne gorunmaga zat ýok. Taktiki ýadro ýaragy ýok, atomny bombasy ýok, Ukraina ýöne bardy da, SSR ýykylan hemme zat bardy. Gazakstany da bardy şo sany. Indi tapşyrdylar, indi şu 4 döwletiň 3-si indi öz sözüne durýar şu şertnamada. Kimler biler? Amerika, Anglia hem Fransa. Orsiýet çözdü, ähtiýarlylyk edip. O 41-nji ýylda bizim üstümizde geytleriň çözüşýärdi. Bilemene Ukrainanyň üstüne çözdü. Indi şu uruş gyzyp gidip otyr, bütün dünýä Ukraina kömek edýär, 50 döwlet. Indi Orsiýet bugün bolmasa erti ykdysady ýagdaýdan çök ýa bir siýasy tarapdan goşun taýdan gün-günden haýallap barýardy. Indi bulara şol ýemäň dünýäň ünsüni Ukrainadan sowmak üçin bir başga bir ýerde ýene de uruşyň oduny tutaşdyrmak gerek de Putin'i. Indi olam şonu edip otyr. Hamas bilen dostlugyny ola gezäp oturany. Ya da İran gön arkasına dur Hamas'ın. İran önüm Orsiýet şappada suppa dost doğan hemme yaraglaryny şuun kun İran gön açyk uğradı oty Orsiýetde. Şol dronlary ya şahet diýip atlandyrylýan. Olam gelip parahada turan milletem garap oty diňe harby däl. Düşen ýerine düşýär bombalar. Diýmek şol Ukraina berilýän kömegi azaltmak, kesmek, ýok etmek maksady bilen dünýäň o çetinde de ýene bir uruş turdyýarlar. Ýogsam gel indi şu taýda Türkmen ýurtdaşyp şu taýda pikir edip göreli. Hamas bilen Israil'in yaragly güýji deňmi? Elbetde ýok. İsrail'le bar yarag müňden birim ýok Hamas'yň eline. Diňe şol atylýan ýa-ýanky şol ýasalan raketler diýmesek, İsrail'le taktiki ýanky ýadro ýaragam bar. Ullanjak bolsa. Diýmek
özünden 10 etse 20 etse güýçli adamyň üstüne çalış etmeden olur biraz kelläňi işletmeli. Aljak bolsaň topularsyň. Özükdirmek üçin näme etjeksin? Oňa söwüşe girjek bolup, adamdan ganyny dökjek bolup. Şeňmi? Şumaň şo Hamasyň edip oturan işi ya eden jenaýaty türkmençelep aýtsak yatan iti daşlydy. Ona moýun ene üstüne gaýtawyl berip çalışady bu. Indi geldik ýa-ni sen aýdan meseleňe ýyllar. Sen janyň agranak mı şular ýaly haýpyň elenak mı o taýda Palestiniň çağlary gyrylyp ýatydy. Men ham bir zat aýdyn şutaýdy. Men ne Şwediýada 29 ýyl ýaşap otym. Soňra pesinden 26-27 ýyl özüm işlädim. Maşgalagdalymyň hemmesi. Ine biz şu döwlete salgyt töläp otyr. Şu salgytlaryň bir bölegim ine Şwed hökümeti döwleti ine Palestina halkyna çağasyny kömek dip pul görnüşünde, harit görnüşünde, medisina ýa-ni enjamlary hyzmaty görnüşünde hemme zat ugrady bot. Şo ugradylýan kömekde men özüme maşgalamyň goşandy bar. Şo Palestin çağalaryna gidip otyr. Men şoňa ugratmalar, bermeler dip ýekerde eden çykyşym ýok. Goý bolsun, hökmen kömek etmeli halka. Ýöne şo halky galkyn edip ullanýan hana Hamas bar. İsrail ýedisinden soňra wagt berdi, parahat ila çykyn şo Gaza zonasyny. Biz şu sapar Hamas bilen bellisini etjek. Täş şol soňky eskerini ýeriň astyndan çykarýançak ýa ýok edýänçak. Sebäp bilen İsrailin soňky Yesiraldan 200 adamdan şu yer asty emelerde saklanyp otyr bunkerlerde. Hawa inni şonu medip otyr İsrail. Seredin ana faktlar ana telewizorda internetde koyulup dur. Bulan mescid dip bulunýan jaýlaryň aşagyna ana Hamasyň top atýan toplarynyň ýemesi dur, bunkerleri dur. Şo taýdan çykaryp ok atyp ýene-de biz mescid diýär, keselhana diýär. Şolaň aşagyna. Indi men ýene-de stadiýa atladyk geçen watandaşlar. Ol Hamas diýilen o ýeriň üstüne goşunlar. Hamasyň akly goşuny ýeriň aşagyna. Şäherleň eteginde düýbünde birer gazyp yer asty şäherler gurup durlar şo taýda. Şäher bolup ýaşy şäherde şol ýaragly güýçler şo taýda saklaýarlar. Arym ýeriň aşagyna çykyp İsrail'e tarap ok atýarlar. Ine bilen bar edip oturan işi. Ine uruşam şeýle segöşü. Emma öýlerini gorumak üçin ýeriň üstünde de ine parahat itaat saklap otyrlar. Ine galkan edip öýlerini ullanmak üçin. Ine aýtsan türkmen gardaşym aýtmaňa İsrail möhlet berdi, çykyn diýip. Bir sutka möhlet berdi, soň dünýä aýtdy ýok, bir sutka çykyp geçmeli, möhledini uzalt diýip. Bir hepde geçişleri berilen möhlet. Näme üçin çykanaklar? Bir bölegi gitdi, bir bölegini saklap otyrlar. Görüňä özüňi. Bolýa, indi şolar hakyky erkek bolsa, ustaýda erkegiň gurrun ederler. Näme üçin zenalar bilen çağalaryny çykaryp diňe erkekler galmady Gazada. Näme üçin çağalaryny, aýallaryny şo taýda bular ýanky şo taýda galkan edip saklap otyrlar. Ya yesir edip. Elbetde bomba düşen ýer partlady ýa ýok edi. Men görüp otyr. Maňa aýtmak gerek. Sizler köp gynanmasaň az gynanamak. Onsoň men aýdyp otyr. Pesinden 25 ýyl ömrümde ne berilen salgydymdan şo Gaza, şo Palestina Araplary bizden kömek edip otyr. Şoň içinde men hem goşandym bar. Ene sen maňa aýdýan janyň agranakmy diýip. Aýt onda sen ýurtdaşym. Sen näme kömek etdiň Palestin halkyna? Diňe maňa diýmek bilen şäklenmedik bolsaň, onu sen eden kömegiňi aýt. Menen aýdyp otyr halkyň öňünde. Ähli maşgalamyň agzatyndan şo döwlete tölenýän salgydyň uzundan hana şol Palestinlere şunçaýla 10 ýyllyklyň dowamyna kömek edip otyr. Şoňa bir çetinde men maşgalamyň goşandy bar. Ondan men indi Palestin halkyna garşy bolugum ýa şol gyrylýan parahat ilatyna ýok. Ýöne şo ilaty kim näme niýet bilen ullanýar. Şoňa bir seljerin, göz ýetirin. Ene men şu meselede türkmen gardaşym sana aýtjagym şol, isle kabul etme, men öz görýän zatym şol, men öz bilýän zatym şol. Sebäp şu tapar 50 ýyldan soň näme üçin çalyş etdiler, näme sebäp bilen.
yaşap otydylar. İşlep böler, zavod kurdular, fabrik kurdular, gazada jay kurdular. Şo kurulan jaýlaryň hemmesi Ýewrosoýuzyň, Amerikan hem de şol Israýlyň eden kömekleri. O taýda gelip Arap inženerleriniň gurulda diýoga. Köpüsini Ýewrosoýuz etdi. Bularym şo Ýewrosoýuzyň halka kömek diýip ugrodan puluna da hana yara galylar, snaryad aldylar, derman aldylar şo Israýlyň garşysyna ullanmak üçin. Ine bolýan zatlar. Ýöne şol 7-nji oktýabrda Israýlyň garşysyna edilen hüjüm ýörete gurnulan provokasiýa diýip men hazap edýär. Şonu tasdikleýär. Sebäp dünýäň o çetini ýene bir ýanky uruşoduny ýa ojagyny açmaly. Amerika bilen Ýewrosoýuz Ukraina kömek etmeligi üçin ýa edýän kömeginiň derejesini näçe etse azaltmak niýeti bilen. Ýa ünsüni sowmak üçin edilen ine provokasiýa şol. Şo provokasiýanyň netijesinde ine parahat ilat gyrylyp berdi. Näme Israýlylar üstüne çözdiler da bular näme diňe harbulan üstüne çözdüm. Ýok, öňüne çykan atdylar itatan ýaladym. Ya yalanmy? O festivale gelen ýaş çağıry gyýylar oglanlar hany tutup alyp gitdiler. Öldürenler galyny many ýerde mene saklap atylar. Ya öýün aýlanyp şu öýüne uklap ýatan oturan kim bolsun çağı çuğu uly kiçi hemmesini atdylar. Ya ýakdylar. Hani suratlary bar. Näme üçin etdiler şonu? Şu özükdirmek üçin edilýär. Şo biziň üstümizde çözdün. Soň biziň masgarlar ya ene şo gazada 2 milyon ilat ýaşaýar. Näme üçin şolar çykmady, möhlet berilen. Diýmek şoluň üstüne bomba düşdi. Hökmen grajdarlar öläýmeli. Grajdarlara ýeriň üstünde parahat ýyla. Söwüsüzlerim bulan ene hamazam ýeriň astynda. Erkek bolsa çykynda hany başa baş uruşun. Israýl bilen gaýratyny çatýan bolsa. Näme üçin siz parahat ýylaty okutýan? Soňam ine dady bidat ine biziň çağalymyz Israýl atýar öldürýär. Kim şoňa sebäp boldy? Näme üçin şu atlar edildi? Şu soraglary bir jogap tapaly özümizden. Soň beýlekiň üstüne bir zatlar günä bildirýärmi, myjawat atýarmy, ýa fakt getirýärmi, getir. Bilen göreli. Ene Türkmen kardeş ene sen ýamaňy şol beren soragyna jogap bermek men parzym bardy. Ene şona etdim. Ene ýene de şol Ukraina meselesini agdadyk. Ene şol Ukraina meselesinde bar bolan siyasi harby ýagdaýym aýdyp geçen sebäp şu uruşly meseleler köpden bäri dolanıp gelmek ýagdaý mümkinçiligi bolmansa şunu aýtmakçy bolýan. Bolup geçen zatlar soňky bir kaýyň dowamyna esasy zat indi şol Ukraina tarapy alan ýaraglary bilen Ýewropadan gelen ýarag, Amerikadan gelen ýarag bilen orta gaýtaw bermek üçin ortaň üstüne hüjüme geçdiler. Thomas kampaniýasy aýdylýar ýöne şol soňky 3 aýyň dowamyna edilen harby hereketler bilen baglanşykly bolup. Näme hereketler edildi? Şu edilmäke näme bardy? Fronta uğranmalar ilk başta. Şu Ukraynalar hüjüme geçmäke Orsiýa tarapy şu basyp alan ýerlerini şu territoriýaň serhedi boýunça 6 sany gorog liniýasyny urdy. 6 birde 6 sany garym gazdy, 6 sany betonly ýanky tankla gelmedi ýaly haç goýup betondan demirden. Soň şu 6 sany gorog liniýasynyň ortasyny hemme ýerini minalap çykdy. Enne Ukraina tarapy öz territoriýasyny arastalajak bolsa, şu 6 sany garymyň üstünden geçmeli hatara boýlan. Gönül goşun sorsat emmejek partlajak. Partlawam dur. Ýöne açýan koridorlaryny soň inçejik bolan soň orta tarapy görüp olaryň bomba ýagdyryp oturdy. Diýmek, Ukraina tarapy şu güneçelli, ene belli külli ve territoriýam ýygyny alym, ýa şoň ýarsyny boşatdym, ýa düşmanyň arasaladym diýip aýtmagy mümkinçiligi ýok. Sebäp öňe gidilse 100 metr ýa 1 kilometr süýşeli soň ýene aňyr tarap çölýär. Bular ýygyna gaýtarýar. Şeýdip bir ine aýdaýyr bir at gaýtarmýar diýip ýerde ýaýdyna türkmençe. Ene şu at gaýtarym ýerde iki tarapdan ine 10 miňlerçe adam garyldy. Şu bir owan almak üçin ýa ýygyny almak üçin ýa şu taýdan boşatmak üçin
Düşman serpiktirmek için iki tarapın ediyen uruşunu 10 miňlerçe adam öldü. Orta tarapında da resurs yoktu, adam resursu. O da hani Prigozhin vardı. Türmede otururları eline avtomat verip et edip sürdü Ukraynalı'nın önüne. Olara inni gırırlığı tordu, inni regular olsunlar. On bir bölüğü başta 22. yılda yok edildi Ukraynalılar tarafından. Galanın esası elitini koşunu yok edilen zaman taze kadrları, ofisörleri yetişen çatı vaat gerekti. Ortayaptı, yeterlikte el komandirler. O eli yaralı avtomatlı adam tapıp borken o tayda pul satılyan ya pul için ya maşgalasını eklemek için acele tayyar adamlar koşuna gidiyen onun var. Onun ortadan ayrımda. Onu sonra resursu dengeştirende adam resursunu dengeştirse mesela Ukrayna'da 40 milyon niva ediliyordu. 10 milyon çıkıp gitti sonra 30 milyon ya 28 milyon deyip alalı. Onun den yarısı ayarla bilen çağılı olsa ya köpüre demek 10-12 milyon eli yarak tutma okuyuplu adam var da Ukrayna teritoriyasında şu an. Ama Ortiyette 146 milyon adam var. Onun yarısına ayır yine de 70 milyon adam olur. Ya 60 milyon olsun. Dengeştirip görün, 6 etse, 7 etse gerek yerine 10 etse adam gücüken olurdu. Onun için Putin için bu 10 bin adam öyle, erti 50 bin adam, ya 100 bin adam tapağı diyor. O yine de pul tölep bana adamın eline avtomatlar barın gidin deyip. 10 adam ölse iyidine yine 10 adam koyup. Şeyittirip şu metr adamlar da cesetlerden yana geçip böyle yol yok deyip aydiyalar. Yani sövüş olayan yerlerde. Kime gerekti? Şu uruşu tutuşturmak kime gerekti? Seredin özüňiz baha berip gör. Yoksam sol iki halk, iki devlet, iki hem Hristiyan, iki hem Ortodoks, pravoslavny, aralarından gılgaşana, din tarafından alsaňam, kan tarafından alsaňam. Paylaşıp bilmeyen zatlar näme? Ene siýasatçylaryň oýnaýan oýny. Hakimiyette saklanmak için Putin'i uruş gerek, uruşda da yeňiş gerek. Hani o 14. yıl ay Krimallık nämetdik, Krim bizinki diye. Sen Krim ol Yekaterina ikinci döwründen mersizinki. Onun ol Osman imperiyasına Türkleri degisler. Sol Krim yarımadası. Türklerden ozal Grekleri degisler ol. Greklerden ozal Hazarlı mı, Cehütler mi yaşamadık ilat ya millet yok toprağın üstünde. Inni gel bugün Orset şu toprak bizinki diye son allık iyidini ay Putin ene sular ya serkerdemiş. Ne? Inni şu serkerde 24. yılda sayılı olmalı. Şu sayılı yenen bir gezek prezident saylanmak için oylap tapanladı. Ukrayna'nın üstüne hücum ediyor. Oy. Seyredin ha. Yani şu 94. yılda elinden yadro yarağalınını bir şartnama gol çakıp Orset ihtiyarlılık etti. Ön yanını, SSR darganını 91. yılın ahirini, 92. yılın başını şular yani şart koyuldu. Ahli devletlerin önüne, önkü SSR respublikalarına gelen. Her kişi şu oturan öz respublikasına, şu territoriyasına galiya, hiç kimin territoriyasına dava edemez. Şu duruşuna kalmalı. Şonu beyleki respublikalar gılgı şartman berca edip geldiler. Yine de şonu pozan kim? Orset. Hana? Yani Moldavya'dan Pridnestrovyanı böyle vardı bir bölüğünü. Öz başına hamalı respublika şu tayda ortla koçumlayını yaşayadı. Onu bir parçaladı. Son Gruzyan Abhazyasını, son Yuzna Asetyasını, bunların beni beydi parçalab aldı, ayırdı, aldı. Sonra yine Azerbaycan'la Ermenistan'ın arasında Qarabağlı meselede bir gün on tarafını tutanmalı, bir gün min tarafını tutanmalı. İki halk birbirine özürüp, yine bu gün bana bolun dadı görüyen, bu ya bolup duran zatları. Bilen beyle bollu.
Näme üçin onu Ukrainanyň üstüne çözdü? Han on territorial bütewligi söz berdiňiz. Gaty mekir hereket etdiler kılan orsi. Men neydi SSR'ın algısının bergisinin öz Somaliyan her birinin näli ýaşaýan bolsaň ýaşa berin dip. Hawany ýaşap başladylar innik näme sen olaň üstüne sürünip ýok. Kabira Pribaltika döwletleri şol SSR wakada çykmak üçin ýa-hem olar mitingler geçirýärler da 85-86-njy ýyllardan bäri. Ýöne biz şol ak padşa basyp alandan soň ak padşa diýär Orus imperiýasyny. Şondan soň bizden tek azatlyga çykanda şu güne çel. Han Türkmenistanyň baýlyklary, yerasty baýlyklary, ýerüstü baýlyklary, gaz, nebit beýlek öňürler, onlarça valyuta satylýan. Han şolar. Nire gidiyor? Han şolardan gelýän girdeci kimiň jögüsine düşýär? Gurbangula düşen bolsa ol ýarly bölürdi bu güne çel. Ýok. Onun arkasında duran adamlar alıyor. Orstiet gön alıp otu. Xitay qıytaklayın alıyor. Yani Oğanistan'ın rejim korkudu alıyor. İran ürküdü alıyor. Qarad ene şolar real atalığı lellim devletin başında duryan mı? Olurun devlete şol vazipeleri halkın saylamadı, körüdü, hasa görünüp dur. Onun için olurun ne qoğuşak damar şol. Siz kürsüde oturacak bolsaň şu zatlarymy ut berersiňiz. Olara näde otyşar? Ene halkymyz ene gözgulwan ýagdaýda milletin köpüsi türkdi. Ýene bir böle ene Ukrainada, Orsiýetde, inem Orsiýada gidýärler. Ha, onlar çygada aýtdym, ekrana çyk. Gitmäň şota. Uğratmaň şota illeşler çağalaňyz, ogullaňyz beýlekin. İş yok şu tayda. Bardyňyz, işletip eliňiz soň boş çykarýar. Aýlygam ýok, size güllügem. Ol iň bir gowy ýagdaýdy. Atak eliňize pil berip, hany fronta uratýar şu tayda barıp garym gazyň, nämedin? Ýa bolmasa da eline avtomat bere oňatmadyň, mene ýeňsäňden atýarlar. Kimdir o türkmenin o tayda? Ganyny sorajak. Guruma barmy, edara barmy? Döwlet barmy bizde? Arkasynda durjak şol adamlar. Ýok. Ine şol üçin ne? Şuun kugun, şol Yemen, Palestina bilen İsrail'in arasındaki uruşu tutuşturdular. O zaman körapdır. Şuun dören zat değil, men aýdyp öten 48-nji ýyldan bäri şol real pozisiýony uruş bäri bulara 5 raket atýar İsrail'e tarap. İsrail'in bulan üstüne 10 san raket atýar jogap edip. Ene şolar ýalyny. Gülleri bir bolsa dawalary ýa uruşlary iki. Onun tutuşturyan şol iki devletin ya Palestina'nın, İsrail'in parahat ilatı milleti däli siyasetçiler. Ene siyasetçilerin oynayan oyunu şu. Aýdýa Hamas ene şolar ya Hamas'ın yol başlama aňyrda Katardan görnýärdi ene köşkde ýaşap öti. Sen halkyny oda berýän bolsaň bar öz içinde otur. Men pikirim şol. Türkmeniň sözü bar. Oda özüňe bas ötmese keseke. Näme üçin sen halkyň çağasyny otaydy? Galkan etip ullanýan aýal eftadyny çağalar. Soň dünýä görkezmek üçin dady beýdat bir şeýle bol. Elbetde bütün dünýä gynanýar. Bütün dünýä raýdaşlyk bildirir. Kim isleýär çağalan ýa enelen ölümli. Ya pensionerlik, garry gurtuluk. Kim isleýär öýsüde uzarsyz galmak. Bam şeýle jellat. Diňe siýasatçylar bardyr. Halkda yoktur şular ýa arzuwam, islegem, dilegem. Ýöne enni şol ýanky goşok damary oýnaýarlar, din damaryny. Ana hemme zady insan gatnaşygyny däle din gatnaşygyny çözýär. Jehitler öldürmeli. Yahudiler öldürmeli. Olanyň edir musulmanlaryň kyal kitaby bar. Olan kitap musulmankydan hem öňe ýazylan İslam dininden bolar. Onun için onu nazara tutamda. Ya yukarıda neçeden Allah var ya Huday ve aydın onu. Şu Yahudulun kitabını näme yazılan bolsa şolun peygamberleri ine İslam dininde de yazılı durdu. Olan şu İsus Hristos diýip emedýany wada edýän biziň İsa peygamber. Ya Musa peygamberimiz olarda maýsy. Akan hemmejin İbrahim'im şol Abraham agdasan olun kitabyny bardy. Olun kitap biziňkinden kän öň ýazylar. Musulmanlıkta. Indi kimi nähil düşman bolýar men düşünürlemmi?
Yoksa bana Hindistan'da da var. Yemede var. Ne sonra çokunup bererler. Ya ne Xitayda var. Şu ya yenen bir şular ýaly yemede var. Buddistler diýjek bolýar. Şular eline gylyç alyp dini düşünüp uruşup beren bir daha göremdi. Bar bolsa aýdyp. Hawa Hristiýanlar ozal asyrlar boýy ene Kristow pahat dip beýleki milletler, halklary gyrdylar. Enne şuň kun hana Hristiýanlar emelerini, ibadathanalaryny barýan adamam ýok. Diňe şu bir ölünni ya ölünini barmasary galan günler boş. Men şu şolaň mescitlerini maňlaýynda aşyryp oturup Hristiýan göremek mene şu taýdyny 30 ýyl ogly wagt Ýewropada ýaşap ber. Bar owadan binalar içinde şol ibadatyny diýerler ya baran wagty hepdedim aýda bir gezek. Ýöne şolaram bizini din gylyjyny götermelip ýeke ýerde edilen çykyş men göremek. Ýöne millet paradlyk bar. Ene olum nämeden oraya ýene de ene şol ýaky şu gyzdyrylýan ýeme bar. Uruşuň ody. Tutaşdyrylýan. Olum şol ýaky ene Hristiýan dünýäsi bilen musulman dünýäsyny bir-birine garpyşdyrmak, uruşdyrmak, gyrmak. Ondan garadan kim hedil edip sereder? Ha? Türkmen. Kardeşim aýdyp ber. Kim hedil edip sereder bu şu zatlary? Elbetde Xitay. Şu milletler, şu devletler näçe bir-birini gyrsa hedil, soň boş territoriýan gelip eýeleýmeli. Olary mene 1,5 milyard 700 milyon ip aýdýa özleri. Kim olar ýatyryp sanapdyr? Şonça barmy, ýokmy, artykmyşmy? Ýani ola garadan seredip otdy. Xitayla hiç uruşa gatnaşana. Gerek bolsa ona ýarag berýär, onuň oň garşysyna durana da ýarag berýär, ýarag bermese pul berýär, ýymit berýär. Garpyşyp. Ene Türkmeniň bir sözi bar, ikat tepser arasyny eşe bölür diýdi. Ýok, bärde tersine bolýardy. Şeň eşe bölüne. Xitay hedilet terediýär. Ene musulman dünýäsi bilen Hristiýan dünýäsynyň ene bir-birini gyryp otursa, ýa gyrgyna getirjegini. Ýoksa näçe milyon Uygur Xitayda ýaşap otdy. Şulara eýelge edýän barmy? Ha? Musulman dünýäsi. Aýdym. Näme üçin şular sesini çykaranlar, ha? Ýurtdaşlar. Sebäp özüniň güýçlüligini görýärler ýa bilýärler. Şoň üçin ne kiçik halk Palestinany, o sen ben bar uruş arkaňda durursa. Ana durgum şol bomba düşen yerde derre ulap barıp surata düşürýärler. Elbetde gidip ýatan bina partlasa içinde diňe harp bolar däl, ol grazdanylar tömelýär. Abalar bolsa töwesijiler şo jaýlyň aşagyny ýerde minne. Onam açyp hany görkezip oty Israýlyň telewizionyny. Ene şolaň bunkerleri ýeriň aşagyny. Ve şolar bombalayýar. Ene nähil sözülşýän bolsak, nähil düşünşýän bolsak, düşünşi bermeli, ýazyň öz pikirlerinizi. Menem siz diňle, sizem men diňle. Gelin ene tapalyň adalet nerede kimin tarapynda. Hawa ýene bir gezek gaýtarlar baýdy. Şo taýda eme grazdan ilatyň gany döküldi. Esadanam çağırlyk. İki tarapyň tapawdy. Ýöne biz hemmemiz ýeke gezek gelýär bu dünýä. Näme üçin biz zulüm edip ýaşamaly? Birek bir ýawur başlaryň üstüne haýbat edip. Şu 5 günlük toprağın üstüne yer ýokmy? Bar hemme kişide ýeterli. Ýöne şo näme üçin biz rejeli adam şekilli bir düşünşüp ýa bir saçagyň maşynyň stoluň daşynamy parahat ýoluny süýlen çöldürüşip ýaşap bolany. Şonu etmeýän siýasatçylar. Siýasatçynyň içinde diktatorlar. Şeň ýa-da din ullanýarlar. Men şeý diýip düşünýän. Ene şullukça aýtjam şulardan bar. Ýurtdaşlar sedem oturuň, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykararsyňyz diýen umydym bar. Sag oturuň, hemmäňiziň öňünde sag.